Dünyanın en köp yurduna uçyan Türk hava yolları 2023 yılın aprel ayında Togtadan Ugurlaryny Gaýtadan Dikeldýär. İstanbul'dan Irak yurdunun Süleymaniye şäherine kepdede 4 gün uçmak mümkün. Milli aviakompaniya şeýlekem Bagdada, Necefe, Erbile, Basra we Kerkua gatnawlary amala aşyrdy. 1933 ýylda bary ýogy 5 tanjak uçar bilen gatnaw başlan Türk hava ýollary bugün 512 sany ýolagçy we ýük ulogy bilen öz müşterileriniň kynçylyklarynyň çägini giňermek bilen ýokary hili hyzmat edýär. Türk hava ýollary häzirki wagtda 302 sany halkara uçuşlary, ýurdun çäginde bolsa 53 sany içerki gatnawlary amala aşyrýar. Umuman aýdanynda Türk hava ýollarynyň uçarlary 131 ýurda jemi 355 hava mendiline gonýar. Bu demek Türk hava ýollary etlenip ýere gitlen iň aňsat çörgüde.